Hormatly maslahata gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Sizi parahatçylyk we inanışmak gele. Şagalaryň hatiresine halkara işin ötüşi. Adly halkara maslahatyň öz işine başlamagy bilen mähirli gutlamaga ruhsat edin. Daşary ýurtly kardeşlerimize döwlet idaralarynyň we jemgyýetçilik düzümleriniň ýolbaşçylaryna we wekillerine daşary ýurtlaryň hemde halkara guramalaryň wekilhanalarynyň ýolbaşçylaryna we işgärlerine çakylygy kabul edenlikleri üçin aýratyn minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Gatnaşçylaryň şeýle wekilçilikli düzümi hyzmatdaşlyga, onuň geljegine düşünmäge hemde çağılaryň bähwidine birlikdäki wezipeleri ýerine ýetirmäge taýýarlygyna bolan uly özara gyzyklanmanyň bardygyny görkezýär.